Abese suresi. Abese suresi Mekke'de inen surelerden ol 42 ayetden ibarettir. Adını ilkinci ayette agdalayan abese yüz vermedi işliginden alanır. Bu surede Allah'ın dininin ehli insanlara deňdigi, Allah'ın beýik kudreti ve hikmeti barada aýdylýar. Rahman ve Rahim bolan Allah'ın ady bilen. Peygamber ýanyna gözler kör bir adam gelenini yüz vermedi ve ýygyna öwrüldi. Ey Muhammed, sen onuň ýagdaýyny nireden bilýän? Belki ol seni diňläp günälerini tövbe edip päklenerdi. Ýa-da ol pent nesihat alardy. Soň bu pent nesihat oňa peýda bererdi. Emma özüni baý görüp saňa mätäçlik çekmeýäne bolsa sen seredýärsiň. Emma onuň günälerden päklenmediliginden sen jogapkar dälsiň. Emma seniň ýanyga algap gelen Allah'dan gorkany hem bolsa sen ondan ýüze urup gyzyklanmaýarsyň. Ýok, bu ayatlar öwütdir, ýatlatmadyr. Isleýän ondan öwüt nesihat alar. Bu ayatlar mübarek hormaty bilen pek arasta sahypalarda ýagşylyk tymsaly bolan ardaly kätipleriň eli bilen ýazylandyr. Bu ölüm alan insan nähil näşkurdur. Yaradan onu nämeden yaratdy? Bir damja nutfadan yaratdy we oňa şekil berdi. Soň oňa ýoly ene garnyndan çykyp dünýä inmegi, ýa-da ýagşy bilen ýamany taýgarmagy aňsatlaşdyrdy. Soň ajaly gelenni onuň janyny aldy we onu madara saldy. Soň onu öz islen wagty täzeden dirildir. Ýok, insan Allah'ın emrini ýerine ýetirmedi. İnsan öz tagamyna ser salsyn. Biz asmandan ýagşy ýagdyrdyk. Soň ot bisinip topragy gow edip yaratdyk. Ol ýerde däneler, üzümler, göwotlar, zeytunlar we hurmalar, agaçlar, gur we ýygy bakçalar, miweler we çemendarlyklar ösdürdik. Bularyň hemmesi siziň we mallaryňyzyň peýdalanmagyňyz üçindir. Emma ol gürüldüsi gulaklary ýarýan ker edýän kıyamet günü gelenne ine olgun insan öz dogunundan, ejesinden, kakasından, ýan ýoldaşyndan we perdentlerinden gaçar. Olgun olaryň hersiniň öz başlaryndan adyk derdi we gaýgysy bolar. Olgun käbir ýüzler nurly, gülküden dolu we şatlykly bolar. Olgun käbir ýüzler bolsa çaň tozan batar. Gaýgydan ýaňa gapgara bolar. Ine bular kafir bolup günäleri çümen hakdan daşlaşan insanlardır.